birnäçe hatda daşary ýurtdan gelen pälwanlarymyz bar. Indi daşary ýurt diýsek, Özbegistan döwletimiz biziň bilen doganlyk, dostluk goňşy döwletimiz. Goýun ýaňky ýaňky goýun Abdykerim agadan goşulan goşant. Märek bolsun. Erkin pälwan tribunaň ýanyna gelip gitmegiňizi haýyş edip otyrys. Erkin pälwan. Meň obadaşym Hatapdan gelen Erkin pälwan. Ýakyn dostum. Erkin pälwany bäri çagyralyň. Erkin pälwan haýyş bäri gelip gitmegiňizi haýyş edip otyrys. Tribunaň ýanyna geliň Erkin pälwan. Nowadakga ýokmy nowadakga? Nowadakga bärik gelip gidiň. Hormatly myhmanlaryna birnäçe çanaklar goýuljak. Palwanlar tiz-tiz gelip çanaklaryňyzy ýerine haýyş edýäris. Ýanyna adam çykan ýok, hine alnan çanaklaryňam ýanynda adam ýok. Hany orta çanak alanlar ortadan aýlanyňaý. Çanak alan palwanlar ortadan aýlanyň. Otyrlar bu çanak alan ur görkez aýlanyň ortadan. Gygyryp aýdyp durman man, çykyň daway. Aýlan gygyrsa. Ýanynda adam. Nesim pälwan tarapdan gelen myhmanymyz. Ýanynda talaban, ine, ak çäkmenli aýlanyp ýören pälwanymyz. Gara sportiwkaly. Kim haýsy pälwan? Seýdi pälwan, Seýdi. Seýdimi? Seýdi pälwanyň ýanynda adam. Dur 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 dur. Berekella. El çarpyşyň Jangeldi pälwanyň gowy göreş görkezdi. Berekella Jan pälwan. Nesip etsin. Nesip etsin. Göterip aýla. Aý berekella. Ine şuňala halal göreşler görkeziň. Seýdi pälwan bilen Nesip pälwanyň ýanyna talaban. Döwlet möçberinde geçirilip duran göreş şu. Döwlet möçberinde. Çykyň uly pälwanlar. Gurban. Türkmen göreş, türkmen göreşi näme boldy? Ýykdymy? Hormatly myhmanlar, bir şeýle bir teklip düşüp dur. Nuraly pälwan bilen Nesim pälwany goşup goýbersek. Nähili görýäňiz? Bir el çarpyşalyň, özem üstünligem arzuw edeliň pälwanlara. Ine, ortada dur şol pälwanlar, eminlik etmelem Jora pälwan. Özem ikisem halkara derejedäki pälwanlar. Halkara derejedäki Erkin pälwan bilen Seýdi pälwan Begenç Ýalkasowyň toýundadam ikisi bäsleşdiler şolaryň. Şoň üçin şol ikisini meniň teklibim, eger şoňa razy bolsalar pälwanlar. Bir plazmenli telewizor. Döwlet pälwan. Plazmenli telewizor. Orta çykýarlar. Hemme tolwan adamlar. Bir sözü çykyp orta. Olar bolýar. Tapylmady şunuň. Soň Oglanlar sizler şo aňry gidip Seýdi pälwan ýerden goýjak. Serpaýyň märek bolsun. Gel. Berekella. Çok gyra geçin baryň. Şo ýerden berdirjek. Urşup men haram çykarsyňyz. Berekella, Nesip pälwan. Ine Aşgabatda geçirilen Aziýa döwletleriniň arasyndaky sportuň göreş görnüşi boýunça Seýdi pälwan birinji orna mynasyp boldy. Ine şol pälwanymyz şol. Bir el çarpyşyň. Märek bolsun, Seýdi pälwan. Hemişe saňa üstünlik arzuw etýäs. Berekella. Plazmenli telewizor goýuldy ýaňy. Plazmenli. Ýazdyňyzmy? Plazmenli telewizor. Hormatly myhmanlar! Hormatly myhmanlar, şeýle bir teklip düşüp dur. Seýit pälwan bilen Myrat pälwany bir öküz goýup, Ak yzy mamasyndan bir öküz goýjak. Hany Seýit pälwan bilen Myrat pälwan? Orta geliň. Bir öküz Ak yzy mamadan garry mamamyz bar. Şonuň ömrem şolara nesip etsin. Seýdiň serpaýy berildi. Bir öküz Ak yzy mamasyndan goýuljak bir öküz Myrat pälwan bilen Seýdi pälwana goýulýar. Bir gyzyk edeliň indi, gyzyk, gyzyk edeliň indi, wagt boldy. Ik, iki sany goýun goýulýar şoňa. Iki sany goýun, ýöne uly pälwanlar üçin, uly pälwan, maýda pälwanlar däl, uly pälwanlar üçin. Abdybilden, Abdybilden goýulan bir goýun, Bezirgenden goýulan bir goýun. Bajasy Bezirgenden goýulan goýun. Ine şoňa pälwanlar atlaryňyzy ýazdyryp gidiň. Atlaryňyzy ýazdyryp gidiň. Bezirgen bajasy Armatur pälwan. Kerim pälwan Saýatdan. Biziň başsaka Galawnoý obamyzdan. Adyň kim? Annageldi pälwan. Annageldi pälwan. Dilleş tutdum bak öňüm gaýradan geldi. Soň üçinem bular gaýralylar bir-birini tutdurjak däl. Nazar pälwan Mukurdan ikinji ikinji baýraga. Nazar pälwan ýanynda adam barmy Nazaryň? Nazar pälwanyň ýanynda adam. Hany adam? Adyňy aýdy git. Adyňy aýt. Pälwan. Diýar pälwan dostlukdan. Emin kim olara? Eminlik etjek kim? Eliňi sypdyrma, eliňi sypdyrma, eliňi sypdyrsaň bir düýdüriş berilýär. Batyr. Diýar bilen. Gygyrmaý haýyşt. Diýar bilen Nazara. Kim eminlik? Daway tutuň. Tutaryn. Nerden? Ine hormatly myhmanlar ortada sary çäkmende Myrat pälwanymyz, gök sportiwkada Seýdi pälwanymyz. Tomaşa ediň. Gaty jogapkärçilikli uly göreş ene şol. Eminlik etýänem Arryk Gurban. Hany Ýaşka pälwan tribuna gelip gitmegini haýyş etýäs Ýaşka pälwanyň. Ýaşka pälwan tribuna meň ýanyma gelip gitmeli. Halal arassa nowadakka serpaýyny boldumy? Boldy halal berekella. Berekella pälwan serpaýyňy alyp git. Ýaşka pälwan bärik gel. Haýatdan gelen pälwan ine bir hemmämize ýeşerip alyň. Aş beriň. Kerim pälwan baýraklaryň bärek bolsun. Plazmenli telewizor. Aý dur dur dur. Dur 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 onda dur dur dur. Ol Owa goýun goýun ol goýun gymmatrak neme. Berekella Kerim pälwan ullakan bir goç düşüriň ýigitler. Ýaşka pälwan bärik gelip git Ýaşka. Gulagam agyr gatyrak. Barmy Ýaşka pälwan? Ýaşka bitken gulak agyr oňa ýa gatyrak ýa. Gulak agyr. Kerim pälwana bir el çarpyşalyň hormatly myhmanlar. Berekella. Soýatdan gelen pälwanymyz. Bilek ýegi bilek ýogyn müňüni ýykar diýen nakylymyzy täzeletsek. Müňüni ýykyp biljek pälwan şol Kerim pälwanymyz. Berekella. Hany eminler? Artyk emin barmy? Jora! 200 dollar Erkin pälwana goýuljak. Erkin pälwan 200 dollar goýulýar, çykmaly orta. Jora pälwan, Erkin pälwanyň ýanyna talaban. Ine şol Jora pälwanyň elindäki serpaý. Ybraýym, Ybraýym, Ybraýym! Häzir ortada adam köp indi soňrak goýarsyň bir munt garaş ortadakini azaldaly. Jora pälwan boş. Erkin pälwan 200 dollara bir Erkin ortadan aýlansyn Erkin pälwan. Myrat pälwan berekella. Berekella Myrat pälwan! Aşgabatda geçirilen Aziýa ýurtlarynyň çempionatynda altyn medala mynasyp bolan pälwanymyz. Berekella, el çarpyşalyň ýene bir gezek. Berekella Myrat pälwan, sag bol. Jo, jora. Bulaşdyran adamlar. Nätdiňiz aý size bulaşdyrmaga ortany. Öküz goýulda orta alyp çykyň öküzi. Dursun aý. Alyp çykyň öküzi ýaňy aýdylda ak ýeke mamadan goýlan öküz diýip. Alyp çykyň öküzi. Berekella. Öküz alyp çykyň. Getiriň orta öküzi. Ony gaýr. Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow sporta aýratyn üns berýär. Şonuň üçin häzirki wagtda sport toplumlary gurlup dur. Ine, berekella! Bolany. Myrat pälwan märek bolsun. Myrat pälwan märek bolsun. Elleş! Elleş! Berekella! Kerim pälwan berekella Kerim pälwan pilososyny beriň pilososyny. Wentilýator wentilýator. Wentilýator ine yssy howada Saýatdan gelen pälwanymyz Kerim pälwan berekella. Ýene armanly bolmasyň ýenem çykybermeli armanly bolan bolsaň. Berekella. Normalny boldy diýä normalny. Berekella Kerim pälwan. Hany Erkin pälwan bir bärden aýlanyp gitse 200 dollar baýrak goýuldy Jora pälwan şonuň emini. Erkin. Derkaryň dosty Mukurdan gelen myhman Alýoşyň adyndan toýa 200 dollar goşant. Şol Erkin bar ýaňy bar diýdiler-ä Erkin pälwan barmyka? Ara! Ne uraýyn, uraýyn! Paranyň adyny özi gelmese goýma Alla baýrak. Haýyşt! Goýma al şony. Kim aýtsa aýtsyn, goýma. Özi gelip ortadan alsyn çanak binjiginde birinde kuwwat bolsa. Goýma gerek däl maňa ony ýa balanyň adyna erkin baýrak diýip. Mardan gelen Mekan pälwan. Mekan pälwan Mardan gelen. Wepaly. Gyzylotdan Wepaly pälwan. Bir goýun baýragy. Eminlik kim etýär jora sen edersiň. Abraý gudasyndan ýaňky şulara goýlan bir goýun abraýdan, gudasy abraýdan. Eminlik etjegem Jora pälwan. Saýatdan gelen Guwanç pälwan, çanak goýnuny çykyň orta. Orta çykyp özüňizi görkeziň. Gurban! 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 A näme üçin joga geldi bäri? Aýlaý. Aý, ýok aý. A geliň da mana indi iki iki sany adam boş dur. Hemme şu agyr çykjak bolup dur sudýalar. Aýdyň bäri. Nobat aga. Şuňa Gurban şuň ýanynda dur. Iki dene seret çanak goýaly men sögüm çanagy. Ybraýym. Berekella pälwan. Ine halal arassa göreş. Plazmanyň telewizor. Aý, duruň-ow, duruň, duruň, duruň-ow. Uly pälwanlar üçin ol, uly pälwanlar üçin. Aý, ýigitler. Ahmet pälwan, serpaýyňy görkez. Dur, dur, dur. Sen näme çanak goýdurman özüň çagyryp durduň. Hemme degişdi. Goý çanak. Hany ýeriňize geçseňizläň, häzir azjyk neme bolup dur, ýigitler. Guwanç pälwan, Jumageldi pälwan orta çykyň görkeziň özüňizi. Erkin palwan taban al. Guşak. Guşak göreşi Erkin palwan taban aldy. Ýok. Erkin palwan çykýar. Dur. Bar bar gel gitdi bar. Gapdaldan gepleme olanlar gelip otyrsa Erkin diýen adam. Nägile adam etdiler? Ana El çarpyşyň Erkin pälwana. Erkin palwanyň ýanyna. Ene Hatal obasyndan biziň obadaşymyz. Erkin pälwan. Erkin al. Seýdi pälwan çykýarmy Seýdi pälwan? Seýdi pälwan çykýar ýanyna. Hany Seýdi pälwan? Ýanyna kim? Ýanyna Seýdi pälwan. 200 dollar baýragy. Seýdi pälwan. Seýdi pälwan çykýar Erkin pälwanyň ýanyna. On 61 ak korona maşyn maşyndan almaga edýär. On 61 korona. Erkin palwanyň ýanynda kim? Erkin palwanyň ýanynda Seýdi palwan. Emin köp, emin köp. Bar özüme. Men saňa aýdýaryn, näme şoň baýragy diýip, sen aýtýaň. Bir goýun goýulýar şoňa. Uly pälwanlar üçin bir goýun. Ýaka, ýaka. Aşgabatdan gelen Jumaga ene şol Ha, Möwlam pälwan, Möwlam pälwanyň elindäki Adyň ýazdyr, adyň ýazdyr. goýun Aşgabatdan gelen Jumagaň adyndan goýlan goýun şol. Jumagaň adyndan, Aşgabatdan gelen Jumagaň adyndan goýlan goýun. Ýalkap pälwan. Ýanyna. Ýanyna Ýalkap pälwanyň ýanyna adam. Ýalkap pälwan aňyra geçmänkäň ortadan bir aýlan. Kepkaňam çykar. Bolmasa ýaş oglan diýip olar sowsem ýaş oglandyr diýip pikir edip otyrlar. Ene Ýalkap pälwan Halaşdan gelen. Ýanyna. Aý ýigit bäri gel Ýalkap bäri gel. Bir elleşip git. Kim? Senmi? Bar elleş. Ýalkap bolýamy? Nirden bul? Ha? Şirzat Kerkiçeden. Kerkiçeden Şirzat pälwan. Elleş. Şirzat Baýragam Jumaganyň goýan goýny Aşgabatly myhmanymyz. Baýraklaram bir goýun. Kim eminlik etýär? Eminlik kim etýär? Nime taparyn özüm baran bolmaz. Bir gaz suw beräý. Şirzat pälwan bilen Ýalkap pälwan. Baýragy Jumaganyň goýny. Aşgabatdan gelen Jumagymyz şonuň goýny. Ojagynda agtygy Serdar inimiziň sünnet toýy göreşli ýagdaýda dowam edip otyr. Berekella pälwanlar, ýaňydanam aýtdyk. Hany? Bir hany hany hop. Hopdur mindi. Berekella Jora Pälwan. Arman Tabak ene Jora Pälwanyň elindäki Tefal çaý gaýnadyjy çäýnek berekella sag bol. Ýaňam aýtdyk Astana babaň topragy halallygy halaýan toprak. Şoň üçin halal arassa bolsun göreşleriňiz. Eminler pälwanlaryňyzyň ýanynda boluň. Eminler pälwanlaryňyzyň ýanyňyzda boluň. Ine Pirlerimiziň ýaşan ýeri, pirlerimiziň ýatan ýerleri, ine Zeýdaly, Zübeýdaly pirlerimiz ýatyr. Şagyz dört gümmez öwlýamyzda, mawzoleýimizde. Gaty mukaddes, keramatly toprak. Şonuň üçin göreşlerimizem arassa, halal bolsun. Hormatly myhmanlar, Marda gelen pälwanlarymyz bar, ýaka tutmak üçin. Olaram gelip çanak alybermeli. Marda gelen pälwanlar. Berekella pälwanlar! Berekella pälwanlar! Ikisem dünýä boýunça meşhurlyga eýe bolan pälwan ine şu häzirki Erkin pälwan bilen Seýdi pälwan. Berekella! Ine şeýleräk bir gyzykly göreş görkeziň hemmäňizem. Ýaka bir kir maşyn Mardan gelen pälwanlar üçin, myhman pälwanlarymyz üçin ýaka göreşine bir kir maşyn. Çanak beriň. Mardan biri marly bolsun, biri marly bolsun. Pälwanlaryň biri marly bolsun. Kir ýuwýan maşyn. Pälwanlaryň biri mardan bolsun. Çanak alyp gel. Hany Maryly pälwan barmy araňyzda? Eliňizi galdyryň Marydan gelen bar bolsa. Gurban. Gurban. Ýokmy Marydan gelen pälwan? Hormatly oglanlar, şu ýerde uly il seredip otyr. Näme babatda masgara? Mardan gelen ýaka tutmakçy Marda gelene çagyryp otyr. Goýulyp otyr şu çanak. Näme özüni görkezip otyr eken? Onuň näme Ony ýöne berseň ony aýdyp otyr arassa bolmaz. Ýöne berme janam. Rozmyrat pälwan, serpaýyň märek bolsun. Berekella. El çarpyşyň hormatly adamlar. Nesip pälwan bilen Nuraly pälwan şol ikisiniň her aýsyna bir serpaý bereliň. Jora pälwan Nesip bile Kim? Nuraly guşak. Guşak göreşi. Guşak göreşi Nuraly bilen Nezip pälwan. Nedir şa. Aşgabatdan gelen Nedir şa pälwanymyz. Baýraga bir kriwo maşyn. Hany bir 5 minut, 5 minut bir Aý, aýryl, aýryl, Batyr, otursana, otur şeýle. Galan pälwanlar yza süýşüň. Indi pälwanlaryň göreşini göreliň. Indi tribunanyň ýanyna gelip, göreş tutjak adyňyzy aýtmaň. Eminleň özleri orta çanak goýar, şol çanagam alyň. Bäri gelmäň tribunanyň ýanyna. Eminleň özleri boş emin bar bolsa, özleri çagyrar. Hany, Nesim pälwan, Nuran pälwan, tomaşa ediň şonuň göreşine. Berekella pälwanlar, berekella! Ha! Berekella Nuraly, Nesim pälwan. Hany pälwanlar? Berekella pälwanlar, bir hany bir klas görkeziň, klas. Daýanç pälwan orta çykmaly. Baýragy bir goýun. Daýanç pälwan öz pälwanymyz. Baýram Zöhirowyň Baýram seniň goýnuň. Baýram Zöhirowdan ine uly pälwanlara goýlan goýun. Myhmanlar Baýram Zöhirowdan ine Daýanç pälwana bir mal baýrak goýuldy. Ikisem daýanç boldy. Pelwertden daýanç pälwan. Urra! Urra! Berekella, malades! Erkek, nobadakda, berekella! Berekella! Nurul pälwan bärik gel. Nural pälwanyň goýnuny beriň. Armatur pälwany ne bul? Ýykdymy? Daýanç. Daýanç pälwan. Daýanç. Näme goýupdyr? Ine armatur pälwanymyz özümiziň daşly gobamyzdan berekella. Meniň injiklerim biri on ikilik armatur, biri on altylyk armatur. Ine şul on altylyk armatur bolaýmasa şul Daýanç pälwanymyz. Berekella. Nurul pälwan. Nowrakka iki daýanç bardyr, iki daýanç. Şolara eminlik ediň, iki daýanja. Ikisem daýanç. Erkin wolny barba üçin, erkin göreş üçin. Erkin göreş üçin Jora pälwanyň elinde. Serpaýam, sowgadam, baýragam bir kir ýuwan maşyn. Kir ýuwujy maşyn, stiralnyý maşyn. Onuň Erkin gö Erkin göreş wolny barba. Ine iki sany atlaryňyzy ýazdyryň. Batyr pälwan Saýatdan gelen pälwanymyz. Jora pälwan dogry dälmi ýa Möwlam aga özüňizmi? Aýagyňyzy gury emel uran wagtyňyz hasap eden ýok aýakdan alyp iterseňem ýagyrnyňda hasap bolanok. Özüň bilýänsiň düzgün sebäbi meň özüm boldy. Eger-de hakyky ýakasyndan alyp ýanyna sürüp stoýkada çyzdy goýsaň halal bolýandyr. Düşdüňizämi şona? Daway. Taýýar bol. Möwlam pälwanyň aýdyp oturyşyna geň görmäň, sebäbi onuň özi halkara derejesindäki emin şol. Hemme priýomlaryny bilýär şoň üçin geň görüp oturmaň oň aýdyp oturan zatlaryny. Dogry aýtýar. Wolny barbanyň düzgünlerini düşündirip otyr ol. Nowodakga daýançlaryň ýanyna baryň daýançlaryň. Ine iki sanak daýanç. Ady biriň jany bir, ýöne göreşde ataň bolsadam sylama diýen nakylymyzam bardyr. Şoň üçin atdaş ekenik diýip bir-biriňizi sylap hormatlap dogan okaşyp oturmaň. Berekella pälwanlar, berekella. Eminler pälwanlaryňyzyň ýanlarynda boluň. Eminler pälwanlaryňyzyň ýanynda boluň. Arassa halal tutalyň. Pälwanlar arassa halal tutalyň göreşlerimizi. Ýat kylar men Göroglyny zamany, Aly Murtazany, Şahy Merdany, Rüstem Zal Isgender Gajar pälwany orta atdym köpün sanmanam begler. Berekella beg ýigitler, goç ýigitler, şir ýigitler. Berekella! Hop! Ahyrky netijäni eminler goýýandyr adamlar. Ahyrky netijäni. Suwlar, suw aýlap çykyň, ýigitler, suw aýlap çykyň. Döwlet agaň pälwanlary, Döwlet aganyň eminlik etýän pälwanlary bärik geliň, tribuna gelip gitmegiňizi haýyş etýäs ikisinedem. Döwlet aganyň eminlik etýän pälwanlary tribuna gelip gitmegiňizi haýyş etýäs, tribuna gelip gitmegiňizi. Döwlet aga, ikisini niçä edeli her aýsyna bir ütük. Beriň şoňa. Berekella. Dowam etjekmi? Onda näme, Döwlet aga, dowam etjek diýip dur-a olar. Dowam etjek. Eger näme bolsa, serediň, gaty uzak dowam etdi şularyň göreşi. Ýadady, hawa, boldy, ikiňiz, alyň nemeleriňizi. Hawa. Döwlet aga, şular bir zahwada goýar, iki aýrymam gerekse beýleki hem zahwada goýar, bolýar. Bolýar şol. Bol. Iki görüşde-de bar guşak. Hemme ýerde-de bar, dünýäde bar şol. On onda Hoppa! Ýakyn. Üç sany pälwançy. Hormatly eminler, üç sany emin geliň bäri. Döwlet aga. Döwlet aga bäri geliň. Gurban senem bäri gel Gurban. Nobat. Geliň bäri. Erkin Erkin pälwanyň serpaýyny beriň. Märäk bolsun Erkin pälwan. Erkin pälwan märäk bolsun. Daýanç pälwanyň hem serpaýyny beriň. Halaşly Daýanç pälwanyň serpaýyny beriň. Erkin pälwanymyz üçin el çarpa çalyň adamlar. Ine öz kerkilimiz, öz hataplymyz Erkin pälwan meň obadaşym, özem ýakyn dostum. Berekella Erkin pälwan. Erkin pälwanyň 200 dollaryny beriň, 200 amerikan dollary, märek bolsun Erkin pälwan. Ýagşy günleriňe, toýlaryňa ýarasyn. Berekella, sag bol. Hormatly adamlar şu taýda uzakdan ýakyndan milli guşaklaşma göreşini tutýan pälwanlarymyz gelipdir. Şolar tutulman otyr. Şolar üçin üç sany çanak goýaly. Gylyç pälwan bar şu ýerde. Ana Jangeldi pälwan bar. Mardan gelen, Arryk Gurbanyň elindäki Mardan gelen Döwran pälwanyň adyna. Senmi şol? Onda bar Arryk Gurbanyň ýanyna. Gurban aga, alyň ýanyňyza şony. Berekella, berekella, oňat göreş görkezdiň, sag bol. Bir uly telewizor ýaňky nemeden gelen, Mardan gelen pälwanymyza uly telewizor. Ýalkap pälwanyň baýragyny beriň Ýalkap pälwanyň baýragyny. Berekella! Arassa, halal, gyzykly göreş görkezip otyr. Berekella! Berekella! Ybraýym, şöhra näme üçin üýşürdiň Ybraýym? Üýşürmäli diýdik ýene geldi aýuwlar. Nähili ýeke-ýekeden goýbereli-le. Birem Gylyç pälwana goýulyp otyr şonuň. Serpaýlaram üç sany goýun. Üç sany goýun. Mardan kim ol? Derýa pälwan ýanyna. Garabekden Babajan ýazyň. Gurban aga aýrylsana sen nemäň. Hany Gylyçmy? Gylyç pälwan orta çyk ta talaban. Baýramyň gutly bolsun. Öwez pälwan, nirden Öwez pälwan? Öwez pälwan, sakar. Ýoldaşlar şu ýerden aýrylyň şu ýerden. Aýrylyň şu ýerden aýrylyň haýyş. Özlerimiz çagyrarys. Özlerimiz çagyrarys. Indi Gurban aga. Aý şu ýerini arassalaň-da neme Möwlam aga. Kemal Palwanyň adyna, Kemal Palwanyň özüne bir telewizor. Al Kemal Palwan baýragyňy. Emin kim oňa emin Kemal Pälwana. 88 19 Corolla maşynyň eýesi aýryp bermegini haýyş edýärler. 88 19 nomerli Corolla maşynyň eýesi maşynyň ýanyna barmagyny haýyş edýärler. Salam aleýkum. Sag bol. Ulama. Kurban ağa. Kurban ağa. Kemala plazmany telewizor diýdiňmi? Hani kurban palwanı orta çıkarın. Bir tane konuşma. Ulama. Ulama. Nobat. Şul oglanlar atlaryny ýazdyryp gitsin, atlaryny ýazdyranova. Derýa. Mardan eýlekam Saýatly kim? E, Garabekden Babajan. Derýa Babajan. Hawa, şok görünýär. Ýok, näme, näme etmeli? Şok tutturmadan bolajak. Ýok, gel. Emin biri Babajan. Kurban aga, ony etjek dediler, soň etjek, soň etjek. Boldy, aýdym da. Sok edip berýär. Soka wyžimalka, Gurban pälwan tapawudy ýok oňa, boguşyp oturmaň oň üstünde, soň reanimasiýa düşmegiňizem ähtimal. Soň galan ömrüňiz däri-dermana ýapjak bolmaň oň bilen, oň galak, oň galak neme däl-ow ol sizlere, gaty berk hoz ol, ol çapdyrmaýar ol. Gel, inim. Aýtma şora gelseňiz daýym aýlap goýman. Nähili adam men? Magdandan Mömin pälwan. Ol dag pälwany, biziňki çöl pälwany bolsa, ol dag pälwany. Magdanly Gowurdakdan gelen pälwanymyz. Mömin pälwan. Soka wyžimalka. Soka wyžimalka. Elektriçeski özem. Eliň bilen basybam oturmaly däl, özi çykaryp berýär. Çanak, çanak alnandan soň, o çanagy elinden alyp ýene elleşjek bolmaň. Çanak Gylyç elleşdim gutardy. Gylyç pälwan ortadan aýlanmagyny, aý berekella. Ol nemem kukla dämi ol kukla nemem aý. Ýaman malades eý. Ana şuňalaga diýip halalja arassaja. Gylyç pälwan, ýanyna talaban barmy şonuň? Döwran pälwan, Mardan gelen Döwran pälwanyňky uly serke alyp beriň. Annaýew Agamyradyň adyndan goýlan, inženeriň adyndan goýlan uly serke. Berekella, märek bolsun. Hormatly adamlar, şu ortada Gylyç pälwan aýlanyp ýör, ýanynda Talaban. Ýanynda Talaban. Balça aga, Gylyjyň ýanyna bir adam tapyň. Gylyç pälwanyň ýanyna bir adam tapyň. Guşak göreş. Derýaňky bir goýun beriň derýanyňam podarkasyny. Derýa pälwanyň bir goýunyny beriň. Märek bolsun serpaýlaryňyz. Berekella. Akmyrat daýysyndan goýlan. Akmyrat Zöhirowdan goýlan. Märek bolsun. Berekella ana bu Mara gitjek serke. Mara gitjek serke Döwran pälwan. Berekella. Berekella. Hany, aldyňmy serpaýyňy? Beriň serpaýyny bir goýny. Aý, alyp beriň. Gara toprakda önüp ösen pälwanymyz ýaňy men aýtdym-a. Juda bir ylgaşmaň onuň ýanyna diýip, Mömin, Mömin. Bärde soň ol nemämiz bar biziň, Hudaýberdi aga diýip bir. Tutugunda. Hawa, berekella Gurban pälwan. Daway. Aý, reanimasiýa düşýäňiz-ow, reanimasiýa. Aý, özüniň pikirini diňläň, özüniň pikirini. Gurban pälwanyň özüniň pikirini diňläň. Döwlet aga, pikirini diňläň şo Döwlediň, näme, Gurban pälwan, aňryňyzdaky. Pikirini diňläň. Birem ütük bereli, ütük. Tefal. Talaba tefal çäýnek. Ana bu soky wyžima. Mömin! Mömin pälwan! Gurbanyny tutsaň ony ýene bir talaba bir çäýnek. Olar bir zat etmez. Tefal çäýnek bolýamy? Açko beriň, açko beriň. Wolny barba tomaşa ediň adamlar, wolny barba. Daway, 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 daway. Daway. Hormatly myhmanlar, indi bolsa uly myhmanlaryň dykgatyna, uly buşak tutýan pälwanlaryň dykgatyna bir çeýnäp duran bedew, ine Arryk Gurbanyň elindäki bir bedew. Kerkiljan geldi. Ber eliňi. Ana şol ikisi. Kim? Jangeldi pälwan. Öwez Saýatdan, Jangeldi Atamyratdan. Bir bedew at. Eminam Annageldi pälwan. Emin gyzlara eminlik etýär Annageldi pälwan. Wah! Iki sany gyzymyz bar dünýä meşhurlyk gazanan Annageldi pälwan. Berekella serpaýlaryňyz märek bolsun deň deň boldy bu pälwanlaryňky berekella sag boluň. Me ber okarany alyp ber al özüň. Kriwon maşyn aýt adyny aýt. Bäri gel bäri bäri çagyr. Ruslan pälwan dostlukdan bir Kemal pälwan ortadan aýlan adam ýok bolsa baýragyňy berjek. Aý gapdaldan gygyrmaň-aý. Özüň adam ýakandan tutup ýene-de gapdaldan bykyldap akyl berýär. Can yak derece bak. Ülp barýar bak. Ýa çykjak mally bil. Hany Kemal palwanyň ýanynda adam. Kemal palwanyň ýanynda adam ýoldaşlar. Kemal palwanyň ýanynda adam. Boldy. Elleş Kemal. Boldy. Adyň näme inim? Hey. Ha? Daýanç pälwan ýanynda Kemalyň ýanynda Daýanç pälwan. Kemal pälwanyň ýanynda Daýanç pälwan. Şundan adam tapylmadyk bolsa Jora pälwany tutdurjakdym ýanynda. Ana gyzlar, gyzlardan ýokmy çempion gyzlarymyz? Alyň sizler üçin ýörite tylla gulak halka goýup otyr. Geliň gyzlar. Öwgiňizi ýetirip durus gyzlar, geläýiň. Çykyň gyzlar, tylla gulak halka. Özem bir faraply gyzymyz bar. Bir faraply gyzymyz bar, birem Gowurdak Magdanlydan gelen pälwan gyzymyz bar. Begendirer ýaly. Mähribanyny begendirer ýaly. Bar bolsa çyksynlar şol gyzlar. Annamyrat aga, bolýa ýok ýaly şolar. Annageldi agaň elindäki ine sokowyžymalka Şamuhammet pälwan dostlukdan. Halal boldy. Boldy, boldy. Bäri geliň adyňyzy aýdyň. Şamuhammet Okarany alyp gaýt. Aý inim, okarany alyp gaýt. Okarany getir süýt bereýin, getir. Derkaryň klasdaşlarynyň adyndan goýlan bedew ýaňky baýrak. Öwez pälwanyňky. Öwez pälwan berekella. Ine şu gün Öwez pälwan bize gaty gyzykly görnüş görkezip otyr. Şoňam hormatyna bir el çarpyşalyň. Öwez pälwan berekella. Indi birinji, ikinji däl, üçünji, dördünji baýragyny alyp otyr. Nesip etsin. Berekella. Ýaşka pälwan. Aý. Boldy halal. Halal. Berekella baýragyny beriň. Eller. El galdyrma. Rahatym. Aty geçiriň. Üstüňizden ýöräp geçip gitýär häzir. At üstüňizden ýöräp geçip gitýär. Kemal Ýol beriň. Baýragyny beriň. Ýol beriň. Ýol beriň. Aýrylyň alnyndan. Entek jylawlanmadyk at ol. Kemal palwanyň baýragyny beriň Kemal palwanyň. Berekella Kemal pälwan. Berekella. Plazmenli telewizory Plazmenli Kemalyň ine Guran aga al şuny plazmenli. Nesip etsin. Ogul gyzyň bilen agtyk çowluklar bilen görüp oturmak miýesser etsin. Berekella. Märek bolsun. Berekella. Diňe şul toýuňam diskinäm görüp oturmak saňa nesip etsin. Şordan aýrylyň diýdim-ä, ýeni palwanlar şony aldy. Tüýşüň yza garşy, tüýşüň şordan, geçiň-äý. Geçiň yza garşy, alny ýapdyňyz-a diler-aý. Özleri palwan oglan ýöne majar etdiňiz-aý şony. Dile düşmez adam eken-ä. Geçiň şordan. Aňyrrak süýşüň, iki sany duhowka. Aý, görüş tüperilere azar bermäň-ow, ýigitler! Iki sany sowgat goýuldy, alyndy. Atlaryny ýazdyrsynlar. Eminler gelip ýazdyrsyn, eminler. Arryk Gurban. Kimiň? Ýo, dur-ow, dur, dur, dur. Sen mi ýaka? Ikiňe mi? Sen nereden? Sen? Terkçi oğlanı. Gyzlaýakdan. Adyňy aýt. Mekan pälwan, Gyzlaýakdan. Mekan pälwan Gyzylaýakdan ol. Garşydaş kim? Saýatdan kim? Babageldi pälwan Saýatdanmy? Hormatly myhmanlar, 61 87 Lisiçka maşyn eýesi ýanyna gelmeli, maşynyň ýanyna gelmeli. Hormatly eminler, tabagy alanyňyzdan soň iki sany pälwany özleriňiz alyp geliň, pälwan gelmesin biziň ýanymyza. Özleriňiz iki sany pälwany alyp geliň. Gylyç pälwan ortadan aýlanmaly. Gel munda, eý, ýaşyl kepka, gelme, getirjek-dä. Gelme. Git janlym, git, bärde şonsuzam ýeterlik haýyş senden. Bar, soň derrew çagyrjak, özüm çagyrjak. Gözüme görnüp dursuň, ýaşyl kepkaň mälim, özüm çagyrjak. Emini kim? Şurada, şurada duranlara çanak koymayın. Koymayın çanak. Ay. Galaxy telefonam bar gapdalynda. 200 dollarlyk. Uly pälwan bolsa 200 dollarlyk ýa iki pälwana. Koyma şu yerde çanak koyulmuyor şu yerde. Çanak koyulmuyor şu yerde. Duruverin pallarlar. Şu ýerden aýrylaýyň haýyş. Aýrylyň ýigitler. Gördük. Goç ýigitler, şir ýigitler, är ýigitler gördük. Berekella. Figuraňyzam Arnold Şwarsenegeriňkiden kem däl hiç haýsyňyzyňky. Berekella pälwanlar. Gördük häzir eminleriň özleri çözer meseläni. Bolmasa gawuny eňňer etdiňiz-ä. Aý berekella Balç aga. Indi ol yzyna towugyň yzyna düşüberiň jüýjeler. Aý berekella jüýjejikler. Düşüň yzyna. Düşüň. Tü-tü-tü-tü-tü-tü. Aý berekella oglanlar. Gitdi Balçyň yzyndan. Aý berekella Balç agany bizler halas etdiň. Ýetiň yzyndan. Hormatly myhmanlar hemmäňiziň dykgatyňyza şu aýyň awgustyň 21-inde Dostluk şäherçesinde agşam nika toýdan soň göreşli toý boljak. Ýene sentýabr aýynyň 12-sinde ýene-de Dostlukda sentýabryň 12-sinde ýene-de göreşli toý, sentýabryň 19-ynda ýene-de göreşli.